Rejep Geldiýew. Sowgat berlen ömür. Eziz muşdaklarym! Men şu hekaýany ýurdumyzda ýüzläp dogulýan we ýaşap ýörkä, ýagty jahandan mahrum bolan batyl ynsanlaryň didelerine nur diläp, ýagty ýalançyny synlamagyny arzuwlap, hem-de perzentlerimiziň ata-enäniň mukaddesligini olary söýüp-sylap ýaşamaklaryny arzuwlap ýazdym. Şu hekaýany köpeldip paýlasaňyz, belki, käbir kakabaş çagalarymyzy az hem bolsa oýlandyrmaga ýardam ederdi. Alla sizden razy bolsun. Toý tutuldy, bagt arzuwlap ýaşlara. Töwerek ala ýaz hezillik neneň. Şatlyk gülki al asmana galýardy. Toý lybasda tans edýärdi ýaş ýeleň. Şondan soňra täze durmuş başlandy. Bir-birinden datly her geçen günler. Mähir-muhabbetden doly gujaklar. Yşk meýinden serhoş boldy göwünler. Teşne kalplar gandy mähir-söýgüden. Süýji durmuş dowam etdi söýgüsin. Şatlyk-şagalaňa dolup göwünler Unudypdy ýaşlar ähli gaýgysyn. Bagtly günler geçdi, Aý dogdy ýaşdy. Ýyllaram barýardy yzyndan galman. Gelin küýseýärdi akja bäbegi, Gaýgy-hasrat çekýär yşarat bolman. Keramat ýerlere aýlandy gelin, Ýalbarýardy Haka bir perzent diläp. Ýyllar bolsa kerwen bolup tirkeşip, Ötüp dur deňinden ellerin bulap. Köşeşdirip bilmän mähriban gelnin, Ýigit mydam aladaly ýatýardy. Aý-gün bolsa garaşanok olara, Gaýgy-hasrat bilen ýyllar ötýärdi. Ysgap, ogşap her gün akja bäbegi, Bagra basýar gelin her gije düýşde. Iki ýana urunýardy gijeler. Säher oýanýardy gözleri ýaşda. Arzuw bilen geçirýärdi her güni. Umyt bilen dertden göwnün awlardy. Boýdaşlarynyň perzentlerini görende, düşeginde uzyn gije aglardy. Ýüzün Käbä tutup, ellerin serip, her namazdan soňra ýalbardy Haka, Ýekeje perzent ber, ýitmesin yzym, Kaýyldyryn soňra ugratsaň baka. Hasrat çekýär gelin saralyp-solup, Zarynlaýan owaz ýürek daglaýar. Ýan ýoldaşy diňläp ahy-nalany, Käte çete çykyp sessiz aglaýar. Mähir derýa gözýaş dolup akýardy. Ýatdan çykdy geçen süýji günleri. Gülki-şatlyk ýat bolupdy aňyndan, Ýatladýardy biwagt solan gülleri. Kän çekse-de ýalňyzlygyň azaryn, Umydyn öçürmän garaşypdy kän. Ynamy ýitirmän garaşdy gelin, Takdyryň kyn synaglarna ýan bermän. Göreşýärdi arzuwyndan el çekmän. Ukusyz geçipdi nije bir gije. Kalbyny gaplady üýtgeşik duýgy. Dyngysyz yhlasy çykmady puja. Göwrede döränsoň täze bir duýgy. Irden turup şatlyk bilen buşlady. Gam laýynda hasrat çekýän ýoldaşy begenjinden ýüz-gözünden ogşady. Ýene-de bagtly gün dolandy yza. Mähir bilen bir-biregi gujaklap, begendiler goňşular hem dost-ýarlar. Gelýärdiler yzly-yzyna gutlap. Soňra ata-ene has-da howlugyp. Geçýän güni barmak basyp sanady. Sabyrsyzlyk bilen garaşypdylar. Günler bolsa has uzalýan ýalydy. Böwürde döränsoň has agyr sanjy Towlanýardy gelin ynjalyk bermän. Gelini mündüren tiz kömek maşyn Bäbekhana tarap barýardy durman. Towlanýardy gelin aglaýar sojap. Böwründäki ýowuz agra çydaman. Lukmanlaram aýlanýardy daşynda, Ajy hakykady duýduryp bilmän. Has hem agyrlaşdy enäniň haly. Urunýar, iňleýär has agyr halda. Lukman müýnli ýaly duýdurdy gelne, Iki janyň birin etmeli pida. Alaçsyzdy, urunýardy ýaş ene. Diýdi lukman men şunça ýyl kösendim. Saýlamaly bolsa ýeke ömri halas ediň. Goý ýaşasyn perzendim. Gujagyna berdiler akja bäbegi. Ysgap-ysgap ýüz-gözünden ogşady. Ýuwaşjadan Bagtly bol gyzym diýip, ahmyr bilen gelin ömrün soňlady. Ata soňky gezek hoşlaşmak üçin horluk çeken gelniň ýüzün sypady. Batyl dogan bäbek enesin görmän, hoşlaşýan dek gaty sesli aglady. Heňňamlar aýlandy, öwrüldi ýyllar. Kä uzalyp, käte gysgaldy gün hem. Ykbalyň oýnuny gerdenine çekip, Ýaşap ýördi munda ataly-gyz hem. Ömür sagatlary tümlüge dolup, Kalbynda keşdeläp arzuw-hyýalyn. Ýetişipdi ýagty jahany görmän, Göwnünde arzuw kän, ýürekde ýalyn. Tümlüge duwlanyp birmeňzeş günler, Duýanokdy Günüň dogup ýaşyşyn. Gökden gagyllaşyp geçýän gargalar Buşlaýardy ýene gyşyň gelişin. Ol bolsa henizem bagyň astynda, Sowuk damjalara tutup ýüzüni, Pederine saglyk ömür dileýär, Ýüzün göge tutup epip dyzyny. Bagyň aşagyna geldi atasy. Guşlar perwana dek edýärdi perwaz. Gyzyna duýdurman diňledi ony. Eşdildi gulagyna şeýle bir owaz. Eý, beýik Biribar, ýalbarýan saňa. Ýeke pursat görkez didelem açyp. Görkez ýalançynyň ýagty ýüzüni. Synlaýyn jahany serimden geçip. Dokuz aý göterip jan beren jandan Mahrum boldum görmän eziz ynsany. Hem ene hem ata bolup ösdüren Bir pursat synlaýyn beýik ynsany. Eý Taňrym, eçilen bu gysga ömri Zulmat tümlügine duwlanmak aýyp. Eziz Allam, amal eýle dilegim. Müň kerem razy men gitsem-de gaýyp. Ýylan çokan deýin tisgindi ata. Özelenip bozlaýar göz guwanjy. Gara dere batdy ysgyny gaçyp. Ýürekde döredi bir agyr sanjy. Umydyn ýitirmän doga-dilegde. Soňra aýlandy ol dört künjün ýurduň. Ýowuz şertlere-de kaýyldy ata. Bu naçar gyzynyň ýeňletse derdin. Yhlas bilen soraglaýardy ata. Ýagşa tutup arzuwyny-niýetin. Bu gün bolsa çakylyk hat gelipdi Kämil hassahanasyndan paýtagtyň. Ataly-gyz barypdyrlar säginmän. Umyt baglap ýagşy päle niýete. Gürleşipdi lukman atasy bilen, Kaýyldy atasy goýlan şerte. Iň bir güýçli eli ýeňil lukmanlar, Batyl gyzyň töweregine üýşdüler. On ýedi ýyl tümlükde ýaşan gyzyň bu gün batyl gözlerini açdylar. Begenç bilen göz açylan batyl gyz, geň galyp ak halatlary synlady. Atam nirede diýip delmurap bakdy. Lukmanlar içinden ony gözledi. Soňra daşa çykdy atasyn görüp, sojap-sojap çirkin sesli aglady. Ataň gözüne daňlan gara matasy, Jogap ýerine ýel ugruna galgady. Elden tutup getirdiler atany, Sypalady gyzyn elleri bilen. Bagra basyp, gyzgyn bir ýylgyrdy-da, Şükür diýip aldy uludan demin. Niçün beýtdiň diýip aglaýardy gyz. Bagryna basýardy batyl atany. Emaý bilen sypalady elleri. Gara göz ýerine gara matany. Seni ýagty dünýä inderen wagty eneň bagş edipdi eziz janyny. Menem seniň bagtly bolmagyňy isläp, sowgat etdim saňa ýagty jahany. Ak arzuwlar saňa eziz köşegim. Bagtly bolup ýaşa ýaşan döwrüňi. Eneň pahyr ir terk etdi dünýäni. Taňry saňa goşsun galan ömrüni. Eý eziz okaýjym tamam edeýin. Nesihat ýerine ýazan namamy. Ata-enäň şeýle mukaddesligini hekaýany okap çykaryň many. Rejep Geldiýew.